hormatly watandaşlar. Ne? Tapara assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Hal Murat Bay gurunmuň, bamyň. Şükür. Itin bilen garyn içinde gezip öğrenge gördüm ben. Doğru. Arasında olur ýaly ýerim goýarlar, adamlar haýyş edip dur, şol ýaşaýan ýeriň bir suratyny görkezip aýdyň, Laplandy nähil ýurt bolýardy. Şonçun goýdum. Sizem adamlaryna bir hepde boldy ýitirenne saparaga nirde dip menden hem soraýarlar ýa. Men gezelenje çykdym Hal Murat, men ýa-ni bir kuşda döwleti gezdim. Doğru. Onu her baran yerinde de tirelerini soradym, haýsy tireden nägilek dip. Litvada tas urşupdylar. Olonky bizinkiden hem kän. Doğru. Sapara, onu geçen gerek şol soňky söhbetdeşligimiziň arasyna aýdypdyk da şol kanunçylyk bardy ýa-da hak takygy ýurtdaky bir kanunçylyk bardy. Ondan şol Niyaz barada iklim ýazan makalasy bardy, ýani Muhammed Salamatov'un Daýynç jurnalyna. Ol men ýalňyşmasam 1991-nji ýylyň ýanwar aýynda çap edilipdi de. Şoň esasynda soň Niyaz görýän mütäzeden şol saýlawa girmeli boldy. Esasan aýdanda şol bir kanunçylyk hemme ýerde bar da göz başyndan şol. Men bir näçe ýerde öz bilişime görä ýa öz görüşime görä beýan etdim. Elbetde halk bilen hem görleşdim bu barada. Ýöne siziň pikiriňiz gaty wajyp şol ýurdun içindäki bir kanunçylyklar barada ýa edilen işler barada ýa konstitusiýa gawat gelmeýän terzi edilen işler barada bir öz içki pikirlerinizi aýdyp beräýsiňiz. Birinji soraşymdan başlaýsam. Doğru Hal Murat, doğru. Başlysın öyle. Hal Murat, yani konstitusiýa diýilen zat esasy kanun bolmaly. Şeýlem. Hak görürüm. Türkler anaýasa diýer. Biziň esasy kanunumuz bu bir ýanky bir döwletiň ary namasy ýalaklat da. Şoň üçin konstitusiýony guruluş diýilýär, konstitusiýony stroý diýilýär. Hemme kanunlarym şoň esasynda şoňa uyumlu bolmaly diýip şolar ýarak dünýäň jemgyýetiniň düzgünü wada. Onu ýa-ni Niýazyň tapanda adam da biziň tapanda adamdan da bir näçe atyrdan bäri gelýän zatlarda. Yani bunu özleriçe üýtgetmek ýerip, yani ýyllaryny uzardyp, içindäki nemelerini özüne bolýan nemelere uzardyp, üýtgetip, yani aýryp goýup nemedik görmek yani namusyna, döwletiň namusyna deýilen ýalaklat bolýar da. Biz prezidentleri konstitusiýa öýrense oň üstüne minip düşüp görýärler. Şeýlem. Olar şo konstitusiýa bilen gelmeli, şoň bilen gitmeli. Şeýlem. Doğru. Ýani düzgün şo da. Ine şo esasy kanununda seretseň, ýani biziň iki prezidentimizem ne arkasynda kanun var, ne arkasynda halk var. Arkalarına yankı halka hizmet eden ya devlete hizmet eden bir hizmetim yok. O profesyonel ýagdaýyna sereden de üýt göşük bir profesyonel adamlarım der. Ýöne devlet başyna gelirler ödem kanunsuz ýol bilen gelirler de. Ya birinji kanun konstitusiýa boýunça prezident saýlandy. O da prezident bolma hukuky ýokdugyny ilkulak ünsverenlerdir de. Soň o iklimagan nemesinden komentariýasynyň soň ol resmi edara, Adalet Bakanlygy, Ministersiýa Ýustisiýa komentariýanyň şolar bermeli.
Şolar ýalňyş diýse diýmek ýalňyş bolmaly. Şondan soň referendum etdiler. Konstitusiýanyň demesini ütgetdiler. O referendum näme gerek? Tişlerde de gerek geldi. Ondan 7 ay mı 8 ay mı bir ýyla yeter yetmedi ýene burada bir saýlaw etdiler de şonu ütgedip ilkulak 10 saýlaw etdiler. Ne o kanunsuz gelýän demen büyügi şol. Birinji bizim entek birinji prezidentimiz ýokdur. Halk saýlan kanun bilen gelen prezidentimiz indi bolmaly. O da bagtymyzdan nähilek boljagy belli däl bolýan ýöne birinji prezidentimize garaşýatsa halkym çoňa garaşýan bolmaly. Bulan ikisiniň arkasynda kanun ýok, arkasynda halkym ýok. Arkasynda kanun ýok, halkym bolman soň bular o kürsüde näde oturmaly? Güýç bilen oturmaly. Belem. Bulan bätleşik edip biljek ýagdaýlarym ýok. Ondan o ýagdaýlary bolman soň özünden ýokdäni, özünden dogumlygyny, özünden münasiplary ýok edip başlamaly. Niýe ilki çäreleri şo boldy da. O ikinjisem şeýle. Ana saýlaw bilen gelmediler. Kanun bilen gelmediler. Özüne hiç ütgeşik bir şart çıkaran ýeri ýok. Ne mesleginde yani profesoral nemesinde o body iş doktoru derejesi. O ýa jemgyýetiň öňünde bir hyzmatam ýok. Men kolsun diýýärler. Ne ýagdaý şeýlere bolan soň bular diňe onuň ýanky hapa propaganda. Ýanky şuluha diýilýär-de. Propagandist şuluha. Musur, çöp. Hapa hupa. Türkmençe. Ne torwaňy aç, şonuny bir ýan ucundan tanap berin, ýadyndan çykaranyň bolsa sen demek bolmada dinleýijiler üstüne boşarlar. Ne birinjisi şo referendum. Hiç tapdyr. Kanunun nemesi bilen hiç birinciden gerekli ýeri ýok. Biz hökman niýazy prezident etjek bol referendum geçirmeliler. Ya konstitusiýany ütgetmeliler. Şeýlen. Doğru. İkincisi ýanky Türkmen başı Türkmene olar ýalak başam gerek gel, Türkmene kanun gerek. Baş gerek gel. İkincisi altın asır. Hani şu altın asırın? Altın asır dip propaganda yöretdiler. Näçe? Şu döreden adamlar vardı. Şu nemeleri, yani aktörleri, rejissörleri, yani halka yetirýänçileri ve şoňa beňdeşler. Ne ullokan yani çöp torba var, muturunu müşok diýilýär. Palta. Ne yani ağdanlam şoň içine atyber ýeke-ýekeden. Ne şolong hemmesi yani siyasi şuluha. Yani şu kanunu hakikata halkın ünsi yetmesini şu ralak deme bilen manipulir de diýerler de. Onun üstesine de o oğru, bu doğru. Ona mevcut ettirip Mehmet kaldırıyorlar da. Ne 25 yıl oyunumuz şu. Ne ikinci inkam şonun alaktır. Buna gölöl sagır yok, bolmuyor ki gölöl sagıram vardı. Mercedes bilen ha. Doğru. Hani şu gölöl sagır? Şu soruyan var gölöl sagır verecek diptim ol niri de şu dip. Ya altın asır, altın asırı nirde şulun.
Onun üstünden vakit geçiyeden bunu halk yağından çıkarmamış. Ne bunkom ne kalkınıştan başlayadan. Hani niye kalkındı? Bu kalkınan yerini görkölük bir adam var mı şu? Ne ben dün biraz analiz ettim de bana biri emali yaptı. Türkmenistan yazdığı vardı. Bankrot diye. Halkın 53% yok yurdun içinde, taşında. İşim yok, işleyecek adamım yok, nalog verenim yok, kadına giyleyen de adam yok diye de. Devlet bankrot. Hakiki bankrot. Türkmen çaysak devlet tozon, iktisadi taydı. O vatan da. Ne kalkınışın nemeti yankı madmuni. Çoğunçun kalkınışına yankı çöp torvana. O da yankı siyasi şuluha. Ne şuları ayakta tutma için korku ürkü üstünden bastırıp halkı korkutmalı, ürkütmeli. Onun havar seriştelerinden mahrum etmeli. O internetten, eylekiden, beylekiden ne şeylik gidiyor. Çünkü ikisinin arkasında da ne halk vardır ne kanun vardır. Bunu katı açık. Şunu hayfi yürüyüş eline emeleri versen sorayarak netice çıkarır. Bunu yankı düşünmesin deyip bundan mümkün başka erik çeksin deyip aydınca aydan olur. Böyle hep istürür. Atı minör, yıkılır, turur, kalkar, ölü liderler, yine direler, sorayarak oyunla bunu onun devlet halmırat bir ulur mekanizmdir. Bunu yöne yankı bir adamın kellesi bilen onunla da şu niyaz fiyatı yankı şu yiğidimden adı değil mi? Kurvan Kulu. Kurvan Kulu. O şu Malik Kulu için kellesi bilen kurulup bilecek zat değil. Yankı bunu skrupulöz profesyonel adamdan yankı inne bilen kuyu adan yalak profesyonel adamla o da başarırsa udaş neme olsa şovuna düşüp nemesi burada orta çıkarıp oluyor da o bir profesyonel yankı spesyalistin bir prezidentten yani nemeden vatan için devlet için ehmiyeti has kendir. Yani şu an koronavirüs vaksinasını ödülüyor da. Şu ne siyasetçiler, devlet yolbaşçıları tapar ödüyor. Lütfen tapmalı. Yok değil mi? Yo, öyle öz atın beceripdir hana koronavirüsü. Şuna yazıptırlar. Üdarlık bilen mi ne bileyim bilmedim öyle beceriptir. Öyle mi? Hem gülkünç yemem neme şular kanunsuzdur. Ondan kanunsuz gelen adamlar. Bunları kanuni yol bilen tüyüşürmek mümkün değildir. Evet, kanuni yol bilen gelen orada kanunçılık bilen yerinden ayıp orada. Hak görün yaşını. Olmasa başka bu dine güç. İn demokratik yoldur güç bilen ayırmak. Evet, konstitusyon kuruluşu dikeltmek gerek. Bunun ayrılmasının demetmesinin sebebim şol halkın isteyenim. Ben yine siyasi reformu diyen olun
Bütünlük neme Türkmenin nemesine mentalitetine oturan ok, düşünen oklar kaniyetine bilmedim onun. Konstitusyon siyasi reforma şu konstitusyon stroyu dikeltmektir. Konstitusyon kuruluşu dikeltmek. O konstitusyon kuruluşu dikeltmek. Yani hukukun üstünlüğünü o güçlüğün ayrılığını insan haklarının korunması dine konstitusyon bilen regulier edip bolyada. Sağola şu sözlerin için. Yani şunu etmen, siz o tayda partiye vurup yakıp onu vuracak, bunu vuracak, ilkulak konstitusyon kuruluşu dikeltmek gerek. Onun şunun yani konstitusyon falan demeleri vardır. Tebelikleri, özgürlükleri, boşmaçaları, nemeleri. Hiçbirinin kanuni esası yoktur. Halk başlık adam hiç tadı yarayan da derler. O da yankı propagandan böyle olur. Yankı yaşlılar sevedi deyip nemesi var. O da propagandan nemesidir. Yankı şu şuluğun içinden şuluğun hem mi? Bularım halta ataylı onu. Halta yok neticesini gören olsan ait haltadan çıkarılır. Yok mu? Neticesini görüp otur sana 28 yılda. Ne şulun hemmesi şuluğa. Ne şun bilen halkın ağını manipüle ediyorlar da. Ondan yankı şular da şeyli yol bilen gelip yönü bir kova adam formasını ödlerini demetecek oldular. Garipliğin vaksinası bilimdir. Neftin kadın değildir. Yani neftin kadın yerler adam nemesi fabrikalar 24 saat işlendi. Bir yerinden atıp beyleke yerinden çıkıp gidiyordu. Onun bu da atlar kutoruyandı. Sen hünerli, ılımlı, bilimli adam olman, sen bay olup bilmeyen, kovum yaşat bilmeyen, garipliğin esas nemesi soğutsuzluktur, hünersizliktir. On vaksinası bilimdir. Yani beylekli atların vaksinası bolşu alak, bilim köp sağın vaksinasıdır. Garipliğin nemesi şudur. Sen adama hüner vermen, kadın yönü akıp yatanına bay edip bilmezsin onu. Sen öy hayvanı alıp öyünde taklap yiyeceğini içeceğini verip durmalılar devamlı. Burun kadın bağada arda ne aşağı düştü. Ettiğinden olur kıracak mı sen? Ya o kutoru ömürleyen zaten. O bağlar çökü ömürleyen. Yani alıcı almanan biliyor. Dünyanın hadiseleri kene olur yani. O zaman o yankı imlap görün halkın ne etmeli? Yurdu terk etmeli. Ya yeni bir şunun alak bir çare. Ben düşünüşüme şeylere kalım, bilmedim ben yankı katıra kaydan olmam mümkün oluyor. Bu yankı hiç kim düğümüne sereden nokta. Ben ağaç dikleri ya da. Sen soğutsuz, hünersiz olsan ağaç olmalı. Sen dok olmalı. Başka emeğin yok. Bizi ne için bu soğutsuz saklayalar yankı bilim nemezine üns veren oklar deyip mesele kaldıran oklar da bizim iyileştiğimizdir diyen. Ya yankı bu halk düşünme de diğerlerde yani devlet ütkömese de şudur şuna gider diye de yani bu köpçülüğün aklı vardır. Halkın sonu iyi denem orada bir yerden
Soğutsuz da molda düşüncesi vardır halkın. Sebebi bir vakumda yaşanok da. Ne için 50%'den köpü daşarık çıktı. Çağalarını, İngolmanlı çağalarını kulçuluktan çıkarmak için. Benim Doğru. çok golluyan, şulon yurdu terk etmedin golluyan. Sebebi daşına çıkıp kulçuluktan halat ediyorlar. Ya kıyınan molda oku, bilim, hüner berip oluyor da daşından. Ben şu taýda bir zat goşaýyn sözüňiziň üstüne başlan arasyn pozy. Şol diňe bir özleri däl çağalaryny alyp çykýan şu daşary ýurtlarda okudyp çağalaryna bilim bermek hiç bolmaz. Şol ýurdun içinde galan agalary bar, inileri bar, jigileri bar. Şolaryň çağalaryny alyp getirip hana Türkiýede zatda köpçülüklerini okudyp berip. Sebäp ýurdun içinde bilim ýok. O çaradan bir çara ılgadylyp berilen çağalar bar o taýda. Şoň üçin halk ılma ymtylýar, şol körde hyn galmajak bolup ya çağalaryny goýmajak bolup. Ýön döwletiň içindäki şert şeýle. Şol hemmesi zat ýani şol bilimsizlikden gelip çykýar. Şol halky näçe körde hyn edip taklasa, şonça da bähwetli şol bir kanuny rejimi. Başlan aýdy beriň sözüňizi dowam etdiriň sapara. Almurat, yankı ben gen gördüm, yankı yurdu terk etmeli adamlar derler. Ne marın bir yerlerinde yankı biz bilen kärdeşirekler ama içinde. Ödüm garip katarım der. Ýa Kımardan göçenler aýdýan sen o Owa, kirkener. yankı owazy bilen göçüpdirler o. Dogrudur. Ödüm bir topor paýtaçy ýigitler, ödüm gruply başgalar men tanýan, onuň aňyrsynda çeni tanýan. Ol sowmyny zatda işläp öğrendirim mady. Bire menden atdaşyn. Ne atlaryny aýdyp oturmaýyn. Düşünükli. O ilimli, bilimli, sowatly, uly, gruply başgalar. Tohum diýiji bilen göçüpdirler. Emme sen Angliýanyňda, yankı Sankt Peterburg diýdi, Murmansk diýdi, şu töwereklerde. Yo, ýazypdyrlar olar maňa da. Şo men adyny agdaýan balyklary olarda bar, mende de bar da bärdi. Şu körlümi de deňeşerek daşda däl olar mende. Ne? Yankı döwlet üýtgemede, hökümet üýtgemede halk üýtgeýär. Halk ayağı bilen test berýär. Ne hasap boyunca 53% daşında diýerler. Ýurdun daşında. Maňa da aýtdylar, maglumat geldi. Şu 1-nji ýanwary Türkmenistanda 1.600.000 adam ýaşaýar içinde diýip. Owa maňa 1.700.000 diýip nemedikler de. Onu ben onun dokumentlerini seyrettim. Yani daşarık çıkan nemeler var, emigrasyon azaplarını veriyorlar da. Bir zaman o anlayan sözünü adamlar düşünürler. Birleşen Milletler Kuraması'nın baş vekilhanasından gelen maglumat. 2.700.000 diye resmi. Türkmenistan'dan daşına çıkan. Doğrudur. O resmi değilim, yine de 200-300.000 olmalı mümkün. Yani 3 milyonun yok. Anladın? Bunlara da yankı 97% ses veriptirler. O ses verip, sana ses veren adamlar daşından. O daşın akılları maydı bu atır, sapara. Bizde 10 yıl var şu taýda yaşap görürler var Türk'te. Eylekide 5 yıldan 10 yılları. Biz yeke gelir, şol barıp uğruna varıp bülten oklap ses veren adam değil biz diye. Ya şöyle o ne bol prezident saylanıyor. Bana soru ver yani. Ne Halmurat şu taýda yankı saylov demesinden yankı torwaňa. Saylovlar var. Näçe saylov geçen oldu şolun hemme jerinden torba atar. Yani çöp torba. 92-nji ýyldan bäri hemmesini torba. Hemme jeri.
Ana bizim döwletimiziň ýagdaýy şol. Ýa-ni öňki saparam men aýtdym, döwlet ele geçirilen. Bir adam bir topok tapawdy ýok, ýöne döwlet halkynky däl. Sebäbi 53% diýmek azat däl halmyrat. Başga da alaç ýok. Ya şolary güýç bilen ýok etmeli. Onu etse de sen terörist bolýarmyşyň. Owa. Şuloň o terörist diýen propagandam onam çöp atdy. Şuloň özünden ulokan terörist dünýede ýokdur. Sağ ol ýaşyl, hak görüňşi. Bular terör bilen döwleti ele geçirmeli, terör bilen saklamaly, bular teröristler. Bulary ýerden tüýjürip, ýani konstitusiýon demeli guruluşy diketjek bolýan adamlaryň terörist bolmaly. Oda. Ha? Hakyky. Han adalatyň tek, halmyrat. Deputat oýandan han adalat diýilen zat dünýede. Öyle hemmekşem başka da atlan gururun etmen men ağaç dikleýir ýa-da. Sen ağaçlyň sebäbini bildik bilen. Sebäbi şol. Men ne adamlardan bizim konstitusiýony dememiz, guruluşumuz ayak astynda şunu dikeldilen ýa-ni göreşijilerden sataşanım yok da. Beni en aldıryan da. O prezident ervet diye, boğu diye, oğru diye. Olar oğru der, olar hemme mal şolonky. Yani grafy üçüren pulu var da, yani 23 milyar barada bana sonra yazdı biri. Şu arada gurrun edeyden diye. O oğurluk pulla, bulon pulu, yani devlet bulon elinde. Yani bu grafy üçürüp, yani üst açılanı 23 milyar. Onlar yalak 23 milyar 4 şerde vardı. Bu ön günkü mü, son günkü mü, ben onun çözüm bilemok da. Oğru diýerler bular öz mallar, döwlet özlerini kabul etdi. Öz özlerinden oğurlayan nädirler? Bular öz maly. Şey diýerler, bular düşünjesi şol nalak bolmaly. Ha, şolong malyny oğurlan oğru. Ol okey. Ýöne türkmenni oğurdan oğurlama halaldır diýip aýdymy ma bar? O nähil bolýarym. Aýwalýada. Ýeme saparagam. Şu ýani siz gaty dogurdurup geçdiňiz-de. Berilen soralar gaty kän adamlardan. Ol sizin öz sahypaňyzda da bar bir topar, elbetde olara da jogap bermek gerek. Şol medeniýetli berilen soralara halkyň bilesi geliji böyle gaty kän. Yan aýdyp geçdiňizde kanun bilen işleýän halkymyz ýok. Şol diňe şol her kişi öz agyran ýerini tutýar, işsizlik ýa açlyk ýene ýurdun terk etdik. Ýene şu zatlar barada gurrun edýärler. Ýöne şu düýp maýasyny konstitusiýaň işlemän ýatarlygy. Ýani siz bir öz diliniz, sizin diliniz bilen aýtsak, men bilşime göre şol konstitusiýany 6 geze korlap, zorlap aýak astyna taşladylar. Ondan ol bir gollanma tutarlyk kitabym däl, baş kanuny aňyrda dursun. Bular özüne geren günne üýtgedip durlar. Erti olyna köýli parlament gurjak, nämetjek, görlähe edecek, ol kanun näle. Ýöne diýjek bolýan zatym şol soraglary dolanyp gelsek, maňa da siz barada berilen soraglar bar. Şolaň hiç bolmany häzir birini men aýdyp berin, soňra siz beýleklere geçersiň. Sapara menden bir topar adam jaň edibem soraýa, ol men sahypamda da ýazylan zat bar. Näme sapara beýdiýe, men ýurda barjak galýa, dolanjak galýa bir ýerde çykyşyny da aýtdy. Näme üçin beýdiýe, şular ýaly bilimli, ilmli, döwleti ozal gören, dolanran adam ýurda gitjek galýa diýdi. Onuň diýe ol döwletden, hökümetden munyň maşgalasyň çeken jebri gaty ulukkan, şu zatlaryň hatyrasyny şol döwlete ýurda dolanmak niýeti ýok, bir adamyň bir
özüni görkezmek ýa-şo ozal harlanan zehinni ine täzeden diketmek diýlen ýaly şunday düşünje bilen maňa da jaň edip privat telefonu da gürleşdirer ýaşy. Sen şu soraga jogap berýärsen, sen ol telefonuň aňyryzynda garaşyp oturan adamlar bar diýýär. Sen olar haýyş etdiler de şonda. Sorap berýärsen Halmurat aga. Halmurat gyzyklanýan bolsalar sag bolsunlar. Indi men jogap berme diýençeň ýanky bir döwleti dikeltmek diýmek. Uly rahmet talep edýän zatda. Inne bilen guýy adamlarym agyr döwlet kärgana däl. Gaty dogry. Bu mehanizmlary, zatlary bunu spesialistler edip bilýär. Siýasatçylar däl. Spesialist ýanky müň sanak kardiolog bardyr. Şoň içinde 2 sanagy atly awraýlydyr, işe ýarýandyr. O çurşolarydyr, beýleklere de gaty neme bolmasa barýanam däldirler. Ol spesialist hem şeýle bolýar-da. Ondan men 70 ýaşak gelýän Halmurat. Ol geçeni galandan känne ömrümden näme galypdyr. Men şolar ýalak ýene de şolar ýalak rahmet çekmeli. Bu ansatsatdalar. O kadrlara bardyň ýok etip durdular. Ola dogry ýaşy. Ol ýanky Türkmenistan men üçin ullokan neme däl, ýanky ähli Türkmenistan Pekiniň bir köçesi. Ya da İstanbul'un bir Kadıköy diýip neme semti bar da. Raýonçy. Şol Türkmenistan. Men üçin men özlemem. Hakykatdan hem şonlaryk Pekiniň bir köçesi Türkmenistanyň halkyndan kände. O İstanbul'da Kadıköy diýip neme bar? Bir semt bar da. 4 milyondan kände şoň halky. Onu bir ýanky Türkmenistanyň düzelmedi ýalak hiç adam ýokdur. Ýanky ähli berýän ýönümi bir ýanky bir firma, ul firmalar bardyr. Amazon ýalak. Şoň ýardam däldir. Onu ýanky Türkmenistanyň hemme zady. O 3-4 ýylyň içinde düzeltip bolýar zatda. Kanalizasiýasyna çende awtobusyň saat näçede şo taýyk ýanky könürgençde näçe marşrutlere kaýtatdyrypda saat näçede aýt awtobus barýanna çende onu pilot proýekt edip hemme zatyn demedik bolýar da. O zatlary ýanky arıtma yeraltı, yerüstü ýa kanalizasiýon nemelerine çende o zatlary hiç kıyın zat däldir profesional adamlaryň ýerine. Türkmenistan 4-5 milyon bir ne ben. O düzelmedi ýalak hiç adam ýokdur. Bunu bilmek gerek. Onu siyasi irade diye siyasi net bolmaly. O bilim sistemasinden onu gurnamak gerek o zatda. Ullokan işe hembesi. O ben edip beren, o demeder, ondan sonra ýene de asarlar, galanjalardan gırarlar, Halmurat. Şondan orkyan. Ýok, şol bir emme gaýtanardyrlar öýdýän bir durmuş. Adamlarda da ýaşuly aň düşünje oýanyp başlady esasanam ýaşlan gatlagyny. Bar, olar görüp oturda özüniň gelejeginiň ýoklugyny, ýöne o nerese çağalar bilen akda bir öňüňde bir baş tutanlar gerek, ýaşullar gerek, bir görkez aýsaňyz ýol. Köp adam şumardyň bir adamyň agzyna seretmelik deme diýerler.
ol bolur, ol hökümet baş tutany bolsa, oň elinäki ministrler oň agzyna seretmeli bol, premier ministriň diýenini etmeli bolsa. Ýöne ol bir prezidenti özü bir kanun ýagdaýda gelen adam ýa özüň aýdyp otyň, ol bir Istanbulyň bir ýanky bir böleginiň ilaty oň bütün Türkmenistanyňkydan köp diýmek şol Pekin'in bir köçesinin hem bir yol başıtı bolup bilmeyecek adam hana bütün Türkmenistan'ı yere çökörüp yatırdı. Şoň üçin adamlar inni özleri şu näçekak diýip yüzünü bize tarapdy köwatýlar. Maňa da beripdirler sonra ýene de bir özüňiz ýa 4-5 tane ýaşly adam bolaýsa onu halkymyz hökman şu ýagdaýdan çykyr diýilen. Onu realygan pikir var. Biz özümizi öňe sürmek üçin aýdamlar. Menem aýtdym. Maňa asla gerek ýok şol prezident wezipesi. Bir halkyň döwletiň bir düşen ýagdaýy bar. Şo toprakda biziň ähli ýakynlamy ýatyr gumagar. Biz näme men onu ursat bermeli, beýtip ol emesini üstünden beýtip gülüp oturmagy ol haramdan. Şoň üçin men diýen zadym bir adamlyň diýenini men şu zatlary görüp otyn. O adamlyň ölen ruhy birazajyk diýrelip başlady. Şu zatlary göz öňüne tutup bolar bizden haýyş edýär diýip düşünýän. Ikimiziň owadan bolarlygymyzy düşünär ýaşaly. Ýöne şol halkyň ýanky prezidentleri bizden kän simpatişni ýanky näme Brunet Widem Manikena diýer. Men onu ýaşyl türemne jargonna aýtsak bolýar, onu maňa siýasatça bolan hatda ol kraşynylyk näme diýmelik, nol bolýardy. Men Nemeden näme Halmurat ine biz bu zatlary ýaşam soň näme diýse, ine yer su reformasy bilen meşgul bolduk da. Bar jarymyzy, yüreğimizi, kalbimizi verdik de. Adamlar ýygnap şo reformaň netijesi ýankyna gözüňe getirip gördi. Göktepe uruşy bar 65-81-nji ýyl. Onuň 17-nji 24-nji ýyl bu Oktyabr rewolýusiýasynyň nemeti. 37-nji ýyl bar nemeti bar. Şolaň hemmejesinden önemli şolaň bir netijesini berjek halk ýanky yerli, suwly o hiç kime zar däl özüni özü ekläp özüne güweni nemesi ýeten bir özü aýak üstünde durar ýarak bir millet bolmaly da. Ýanky bular ýarak reformany döwletler ömrü boýunda bir tapar ýa edýändirler ýa edip bilýänlerdir. Ne orset Stalin'in uğruna bir edip bilmediler, Stalin'i öldürdüler. Şuna çenlemediler, Ukraynalar şu adetçek bolýarlar, o da nähilek başa barjak belli değil. Bu da atlar katı ulu da attır. Bunu diňe ulu akıl bilen, profesyonel adamlar bilen, o da doğru akıl bilen, aklının her türlü bolýandyr. Biz şun udaşly ýanky netijeli şowly bir formasyny eter hökümünde orta koyduk da. Hakikaten ulu bir eter şu. Ýöne biz şunu kadıklanan adamini özümizden başka şu reformator gruppadan başka yine bir 4-5 tane töwreňnak tomoşucudan başka bir yüreğinden kadıklanıp yani emedip şu mani verip demeden adamlara kent ataşmadık da. Dime halkımız eşirete tayinler. Yani düşünen nokta belan yerden gelýändigine. O da halkın günäsi däldir bolun elbette ýöne. Yine de şolar ýaly o zatlar agyr zatlardyr Halmurat. Iňe bilen uýuk adamlaryň agyr zatlar da. Doğru. Onu bir siýasatçyň etjek nemesi ýokdur. Yani 30 ýyl geçti edip bilen oklar. Bilmeleri mümkün hem däl.
O zatlar siyasetçi edip bile nokta. Siyasetçi bunu edilenine son ulanıp bilir. Yani PR nemesi için. Ya da edilmez yerler edip bilir de. Öyle Türkmenistan'ın seri işleti bizim demeden dememiz şov attı. Yani şu dövrün demesinde neyme sermayesi bağ olsa şu kemelmezlik şerti bile. Şu sermaye hiç vakit kemelmen değenip iş eyede diye de. Biliyor bunu siyasetçiler katı cahil olanı düşündürüp bilem yoktuk da. Katı cahiller. Yönü cahilem derler. Katı cahil. Bizim ne kadir potansiyelimiz şonun alaktır. Bunlar yengili. Yengil ne kadın pul gelip durur ne şonu uğurlanın anlat da görüp burada adı dikeldik kadın ben adamı var. Bu da tayin burada atma. Sen o da atları kellen ne hem şimdi yani diyenlerim vardı bize. Kavram üstün ne verdin akıp dura diye. Şu da düşüncesi son yalıktı. O köpsün şundan. Ondan yaşımın sonunda ne şu da atları yerinde bir tapar demezsek ona yarımda kırdılar olun aman alanında mı da bir kılarak ne men alak yak para yalak. Olurdan dinler. Yankı neme halkı bağıtletme de katı kıyın hal Murat. Bu da kolay zat derler. Bu hem mecesi behbet bilen olacak. Katı ulu zehin bilgi bilen olacak. Yani devletler şu işlet duran devletler vardır. Yani Gallandiyan nevti abi yok. Yani dünyada bay devlet. Yerim yok şolun, gururluğun. Akyan'dan denizden alıp bilen yerlerini, yani ödleştirip bilen yerlerini bilen yer oluyorlar da. Ne bilimin ettiriyen zaten. Biz bağlımız gazilerdir, adamdır. Adam yetiştirmeyen, yankı Türkler diye kaliteli adam kaliteli iş etti diye. Adamın hili mekleme, yankı ılımlı, bilimli, nehirli, kârli, hünerli adam olmalılar. Şolurdan bir netice çıkıyor. Yani yankı tecennaki bizim oğudaşlarımız vardır. Geçen yankı günaylarına o kologa füyüşür. O kaptanına da teriyecekler nemeden onun yankı dünya problemlerini çözüp oturundurlar. Ödüm gün füyüşürüne kologa bilen onların geçen füyüşür yerlerde. Kapılarında da bir çöp yoktur. Yani onlara yankı reformanı ne düşündürecek Murat? Ne görüyorsun? Ben ne tecelli karnın aslamıdan öykölettin. Yok ben yankı şolun arasında önüvestim Murat. Bizim gidecek yerimiz yok. Yani kemine bilmeli yankı demeyen bilmiyorum. Şimdi akşam öğlen tecenen bir ihmansıra var ya kardeşlere. Evet. Onun yani tuvaletleri dışarıda da yani, hacet karıları. Onun içine de girer yalaklar. Onu yıktırıyordu Hakan. Yıktırıp tevef yaptırıyordu. Onun o gelineceler var, dayılar var, yeğenler var, dağaylar var. Yani çay getirenler de çayına getirenler o burayın dök kıydım diyer ya geldim diyer. Onun doğuz bilen yuv diyer. Onu yuvdurur nemeder. Onun çay demlemeyeni öğretirdi.
hemme adam medeniyet gerek, deme gerek. Düzgün tertibim var. O yani bu atlar hem mesela oku ile gelen. Bizim gidecek yerimiz yok. O kardeşlerimiz nemelerimiz bunu sen görme yonu şoları adam etmeliler. Onun şoluk çağlarını oku diyadık biz. Aşağıda gelenle öyümüz studenttim. Bir sürdür. Olurdan adat yok. Olur yem demesini geçen de. Srok slujba prošol diye de. Olur düzeltecek manan yok. Onu kıyıp gelinleri, nemeleri. Biz bir özsünde işleyen neme bir millet değil. Bunu öz kemçiliğimizi bilmeli. Onu özsümüzde işlemeyeni ilk ulak biz kıyıp gelinlerimizi, ecelerimizi, enelerimizi soğutlu, bilimli etmeyen o çağaları yani nesili soğutlu edip bilmeyerse mesele büyük mesele şu sayede yatıyor. Hak görürün ya. O görgüller ne etsin? Olur yine durmuşun nemesi şu neme getiren olur. Yani onun düşünen son çözüp bilen. O düşünmesen onu devam ettiriyen. Yani şu keçeden neme keçen bilen kölöğe füşer görürsün. Düşünmesen. Bizim Türkmenimiz şu at şu yağdaydı. Yani obradına yanına. Teçene var gördüm değil mi Kadagova? Ay tecenim ben bir näçe edip barıp gördüm. O taýda men ol internasionalist eserlim var. O köp kapıda çöp yoktur. Ağaç yoktur köp. Ştaýda men inni marly garyndaşlarymyz bardy biraz eme biraz gürrüň bereyim. Şol maňa jaňy diýär onuň jaňy etdim bir kögüllükde. Kızlar bada ol. Tüweleme şol mardan gelip kızlar bada ýanky çörek pişirýän pekarny ýene-de gök önümler ýanky täzeden gaýtadan işleýän kizijek şol mini zawodçyklar zatlar gurup diýe ene gelip biz bilen garşyp işläp ýörler diýe. Ferhat nahil şol sowda gatnaşyk şol biznes şol malyň topragyna berilipdir. Gadymy gelýän şol mer şol taýdan gelmeli bolmaly. Sowda ýoly ýüpek ýolşolaň üstünden geçensen şol alyn bolmaly bulan ganyny. Onun şu anekdot ba olan bir wäsi ýygy bar aýdyp berýärdi. Bir Türkmeniýa Ýaponiýa barypdyr boldy. Görse bir Yapon Toyota maşyn täze 150-160 bilen gatlaryndan sörüp barýar, men saklapdyrdy. Sen o näme beýdip gatty sürýän diýdi. Näme men maşyny istesem sürýän. Ýok gardaş 5-6 ýyldan soň bilen minmeli şu maşyny diýýär. Mara akadyp soňra sowda diýene kellerde ýa. Yaponiýada. Şoň üçin biziň milletimiz tapyjy, ugur tapyjyly millet. Bak, olaryň eline urulmadyk bolsa, ene siziň reformalaryňyz bar. Beýleki halk alyp götürýän bolsa, mallaýa şol iki nesil köýmellerli, iki nesil ilimli, bilimli bolmaly. Onu biz o ikisany şu mahal bol taýda diýreni we oturmalylar. Şu zatlaryň meýwesini ýerip oturardyk. Şoň para gaty kyn ýagdaý şu mahal halk. Yani Halmurat şu düýüklü esasy meseleleri yani düşünülmese yani jaýy halanda fundamentini gowetmän ýa-ki duwarlaryny inlemeler, diwarlaryny dowretmän çatys nedeni bilen bolany bar. Şoda. O jaýy kirişetinden başlanan o fundamentinden başlanan ýa-mi da? Şoda ýaşyl. Hak görüň aýdýan gatlany. Ondan siýasat ýa-ki ben siýasatyň adamy däl Halmurat. Siýasatda yalan sözlemeler ýetdi. Ondan populist bolmaly. Ýa-ki görel tagır berjek diýmeli. Ýa-ki men uslovna aýdýanna Mercedes berjek diýmeli. O ýa-ki gazyň mut etjek, zat etjek. Ýöne o zatlaň ýalňyşlygyny bilýän adam bolandan men siýasatçy bolup bilmeýän-ne. Bu bolanok diýmeli. O halkam bizi gowy görmeliler. Sebäbi ýa-ki mut gazyň kesýän, ýa-ki gölel tagyrdan kesýän adam bolmalylar biz.
Şol üçin men elmedam aýdyp beren zadym da şu hökümetiň baş tutany ykdysadyýetçi bolma, hiç bolmanna. Şol ykdysady ylymlaryň ähli puwdagynyň baş çykaran goý makroekonomist bolsun, beýle ykdysadyýetçi bolsun, şolar bolmaly. O getirip siýasatyň adamsyň otur diýerler, ol diňe kagazy işläp bilýär, ýa tribuna çykyp owadan sözläp bilýär. Ýöne owadan iş gerekde o taýda. Owadan söz gerek gel. Hana halky owadan söz bilen bagyşlan bol 28 ýyllar boğaz etdiler, hani ýöne netijesi ýok. Boş halk az şumal. Ýere çörek ýok. 5 kilogram un merilýär. O da talony jana. Özüm agrar döwletdi. Ine, haw. Şoň üçin Halmurat ýanky çöp torban wa ýanky içine atan nemelerimizi agdyny daň. Şoň Ay doğru ýa. İçi doğru. ana Kim içi yananın gülküsse zaparağı näçe oturup ağlayacak mı erkek kişi gelişen atlı zatlar. Ýöne bolup duran zatlar içim ot ýan. Ot bolup ýanyp dur. Näil beýle bolýar. Halmurat ne şuluha wa ýanky propaganda şuluhaty. Şonun taplanmamız gerekde. On propagandistlaram ne şu atki sahnadaky ýanky ýeňil nemeler propagandistler da altın asar arada näçe kitaplar ýazyldy, eserler ýazyldy, nemeler vardyr, aýdymlar vardyr. Kinolar çykaryldy. Kinolar çykaryldy. Hani onu şondan bir topar adam çörek ýer. Ýani şu datlar propagandasından. Ýagdaý şeýle daşyndan bu datlar gaty gowurňar. Ýöne bu bir şu Türkmenistanyň sistemasynyň trendi bar. Ne bu orsiýetde de şu tarafa ýykyldylar. Konstitusiýon reform etdiler de. Yani onu ýanky Putin bizim ýanky ýaşdaşymyz ömürlük prezident boldy. Ne gutlyas ne senem gutlu sebäbi esker o da. Entek bolunak erte bürgün boldy. Näme ömürlük prezident indi seret Türkmenistanda başlady. Özbekistana geçti soň nemesi, Kazakstanyna test etdiler de. Bu nemesi bu trendin soňy neme bilen gutormaly? Men pikirimçe ýanky ýene de öňküýalak bir sowet nemesi ýalak bir zat birleşdirerler. Ýanky ömürlük prezidentler birleşdirerler. Onu öz aralaryny paýlaşylgy, nemediligi, neme o şeylerek senaryo görünýär de global nemede. Ýewraziýa hallygy bolaýmady? Ay indi şoňa meňde ýöne ýydyl zat bolmasy kıyın. Owa bir deme üçin ýanky 4-5% üçin halkyň gaty bolup biler. Ýöne bularam pullaryny öz ýurtlaryna saklaýan okla daşyna saklaýarlar şeytanlar. Edýän zatlaryny bilýärler de. Ne ýagdaý şeýlere Halmurat mene bildigimden ne? Sağ olun, sapara. Taýinlik demesi şeýle ýöne ekspromtum aýdýan men. Sebäp eme adamlarda sorag kanna, ene bir topar soragy şu taýda siz özüňiz jogap berdiňiz. Ene adamlarym oturup pikirlenişer. Bizim indi gepleşigimiz bir çene bardy. Ýöne şo öňünden şo inniki gepleşigimiziň bir näme bardy alyp baraşyň bir plany zadyny aýdaýsak öňräginden. Aýsy temalar gowgasa gow boljak. Hemmesen wajyp aýdylýan zatlar ýöne belki siz öz ykdysady guruňuzdan aýtjaksyňyz.
O ine siyasi tarapa ine de aýdyp oturýarsyňyz. Ana şuňa hem ikinji, üçüncü gepleşik aýdyp oturýar siýasat, ykdysadyýat barada. O bilim barada. Teredin belki galyn zatlar bar bolsa ya ýene de üstüne goşjak bolsaň ya täze bir temadan aýtjak bolsaň aýdyňa bir minut ondan soň şuwullukça gotaraýly. Halmurat bizim kän gürlemeli temamız şu nesil yetiştirmek, bilim. Şunu ilkulak näme üçin edilen ok? O bu näme üçin etmeli? Şu bolmadan näme bolýar? We şoňa meňdeş bu iýdi gidýärdi. Yani bilimsiz, hünersiz, eşretli durmuş grup bolano. Şuňa halk düşünür ýalap şu demälik näçe gaýtalasaň azdyr. Biz bir klapar çalarak gaýtaladyk, golün şuňa üns beren dinleýijimiz ýok da. Bize gaýtam niýazy we söýgdürjekler, o näme oňa söýgüň ok diýenler bada. Gurwan guly mälik guly üçin näme söýgüň ok diýerler. Men o godaşym çok üçin söýgüň ok. Men näme ejem demeli bilmeýänli akdaşa şu babarap çötegörekler bolmalylar. Daha ýegen o taýdan adam çykmaly haky ýok bu lokan. Kakam şey diýerdi, men başaňyň emelerini aýdýan, men günäbi. Ay ol. Daýdamy kemsetjek bolýardan başaňyda da oýun kän ýaşyn. O daýyňa çeken damaryň dip näme diýerdi käte. Ol adamlaryň gulaklary saňlatdyk hany. Onu näme sapara gürrüňiz jemläli ýaşyl wagt bir çene bardy. Dinleýijilerimize de taňry ýalkasyny aýdýas ene. Sapara agydana diň jalysdan geldi. Nesip bolsa ene dowamly çykyşlar eder. Indiki gepleşiklerimiz onda şol ýene de ilim, bilim, çağılar, terbiýe şu barada gider. Bolýar Halmurat bolýar. O sag bolun, sapara. Sag bol. Sağlıkta görüşelim, sağ olun.